söz berseň namarda, başardap arsız. Badydyr lewziniň hili bat bolar. Gaý berseň gasyga, galjak ärsiz. Ýyly geçip geçmänke öýüňe ýat bolar. Käbirine gurban edersiň ömrüň. Başgasyna minut monça zat bolar. Derdiň aýtsaň kişä gaýnalan döwrüň, ýüzüni kürşürder, göwni şat bolar. Ölseň aman adyň gerýän çäýere, işiňde agy dat bidat bolar. Goýup gitjek zadyň mazara göre oýlup ýazylan iki setir